Biz häzir toparmyz bilen demir gazyp Ünmatara tarap ýola düşýär. Häzirki wagtda Balkan dagynyň gerçilerinden uzakda Çilmämet gomyň çägelik ýerleriniň we örän gözel akryň inelgeleriniň arasyndaky odan çökötlüge golaýda gurulan iki sany aramgah ýerleşdi. Bular 14-nji asyrda ýaşan sufizme uýun Şeyh hemde Muhib ibn Hasan Gözü Ata diýen at bilen tanalýan Hasan Atanyň we onuň aýaly Gazak baýynyň gyzy Aksil mamanyň şu ýerde aram tapandygyny görkezýär. Mehran tamaşaçylar, uzak mendillerge geçip biz Balkan welaýatynyň ajaýyp tabiatly ýerleriniň biri, keramatly ýerleriniň biri Gözlata kümmetine geldik. Bizim häzirki ýerleşýän ýerimiz taryhy toplum bolup, iň gadymy nusgalary bu ýerde görmek bolýar. Bu meşhur weli adamyň durmuşy barada belli bolan maglumatlar ören az. Ol Harezmde eneden dogulup Türkistan şäherine Hoca Ahmet Yasawi'nin Sufizma deýişli mektebinde bilim alypdyr. Hoca Ahmet Yasaw'dan sopçuluk uğruna bilim alan Gözlü Ata özünün öňdöňörjüligi bilen tapawutlanypdyr. Gözlü Atanyň wakalar öňden görýänligi sebäpli oňa Gözlü Ata diýip at goýulypdyr. Eziz tamaşaçylar, Gözlü Ata ardan çykmakka ýagny şeýlerini tak geçipdir. Ilki bilen ziýarata gelseňiz, ýagny meniň maşgalam, ýagny Aksil mama ziýarat edin, soňra bolsa maňa gelip ziýarat edin diýip aýdyp geçipdir. Bu ýerde esasan kümmet bilen birlikde şol döwrüň iň gadymy, ýagny 1000 ýyldan owrak wagt geçen mazar daşlaryny syndamak bolýar. Ine meniň häzirki arka taramdaky ýerleşýän kümmet Gözlü Atanyň aram tapan ýeri, onuň arka tarabynda bolsa Aksil mamanyň aram tapan ýeridir. Bu iki tany häzirki kümmet 20-nji asyrda gurulan. Aksil mama Gözlü Atanyň bu palyan ýollaşy bolupdyr ýaşan ömründe Gözlü Ata hyzmat etmek bilen birlikde Gözlü Atanyň ýakyn ýollaşy. Mehran tamaşaçylar, biz häzirki wagtda bu taryhy ýadygärlikler toplumynyň Aksil mama diýişli bolan kümmetine seýahat etdik, ziýarat etdik, gördük. Elbetde bu ýerdäki ýagny bizim ýapdan çykmajak fursatlarymyz barada aýtsak, bu ýeriň ajaýyp gudratly tabiaty bilen taryhy ýerleriň saglaşmagy bizi has we haýran aldy. Indi bir näçe asyrlaryň dowamynda bu kümmetler Hadar ýakatynda ýaşaýan türkmenleriň we gazaklaryň ziýarat edýän ýer bolup gelýär. Büyük Mahtumul Pragy Gözlü Atadan ruh gollaw isläp, öz goşgularyny ençemegedek ýatlap geçýär. Gözlü Ata bilen baglanyşly rowayatlaryň ençeme saklanyp galypdyr. Şolaryň birini onuň düşman tarapyndan Büyük Şeyh Hoca Ahmede tarap gönükdirilen zadyly oky ýygyna gaýtarypdyr. Başga rowayatlarda ol ýoldan çykyp çölle adaşan ötewçileri halat edipdir. Gatygy ýagy öwürtdir. Yine de bir rowayatda ol öňden görjü hökmünde suratlandyrilýär. Gözlü Ata bu lakama wakalar öňünden görüp aýtmaga ukyply bolanyny üçin eý bolupdyr. Gözlü Ata daky ziýaratymyzy şunuň bilen jemläp, bizinni ajaýyp täkrarlykda uzaýan ýol arkaly Kemalata çeşmesiniň täsin tabiatly ýerine seýahat etmäne barýar. Täsin tabiat ajaýyp. Yine de bu ýerleriň täsinlikleri mehran tamaşaçylar Kemalata çeşmesiniň golaýynda ýerleşýän şu daşlardyr. Sine diýen daşlaryň gudrat esasynda, ýagny bu ýerdäki dowrlar daşa gurulypdyr diýip aýdýarlar. Elbetde dağlarda, gyrlarda bular ýaly ajaýyp ýerlerde tabiata seýahat edýärkä, şular ýaly bir näçe täsinlige gabat gelmek bolýar. Kemalata çeşmesindäki düýeleriň gowy görüp ýatýan ýerindäki daşlar saglaşykly ýerde öňe çykyp,
suw bilen ýatdan çykmajak keşbi emele getirýärler.